Salam məxruvan ildeşler. Mən hem Türkmenistan'ın rayatı. Xalmurad Söyünfün kanalında email adresim Karol Tumutumu yazacak zatlarınız olsa kommentariyada kaldırıp bilersiniz. Ben Kıbrıs köpten beri çıkış edemoktum. İşlerim köptü ve insanlar bilen söhbetleştik alıp barayadım. Onun için köpten beri çıkış edemiyordum. Bugün çıkış edeyim dedim. Ve Kıbrıs'taki doğanlarımıza yüzlenmek isteyen onların aydın zatları katı doğru. Yöne benim açacak zadım Leyla Kamalova doğanımıza yüzlenme olacak. Leyla Kamalova biz size sıylayaz ve çıkışlarınıza katı doğru zatlar aydınız. Yöne şu an benim açacak zadım İstanbul şu an kaynap dur. Şu an İstanbul kaynap dur. Atılmadık volkan yağlı. Ama ne zaman patlayacağı belli olmaz. Şu anda kaynap dur. Vaka sayılarının yükselmesinden dolayı da şu anda miting yapamıyoruz. Bugün ben şu an öye geldim. Miting yapmak istedik ama hiçbir yerde yapamadık, başaramadık. Doğru mu açsam? Adam kendi 60-70 kişi vardı. Hemmesi miting yapacak, hemmesi arız şikayetini açacak. Hiç kelim miting yapmaya yerde bulamadık, doğrusunu açsam. Bulduğumuz yerde de izin vermediler. Sağ olsunlar, men tananlar bilen söhbetleştik edip dururuz şu an. İstanbul'da aktivistler işlep dur. Hem aktivistlere sağ olsun aydasım geliyor berden. Bir taraftan devletin aktivistleri, bir taraftan halkın aktivistleri işlep dur şu an. Biz sizin yanınızda Leyla Kamalova, hiçbir zattan korkumuz yok. Berde İstanbul'da şu an psikiyatrik edilecek zatların hemmesi edildi. Hemme kim havardar bize koşuldu. Koşulmadığım nesip olsa koşular vatan için, halk için, çağlarının geleceği için. Nesip olsa sadece yolların açılmasına karışıp dururuz şu an. Benim açacak zadım bu. Ve hemme Türkmenistan diktatörüne karşı çıkış edip duranlar, protesto yapıp duranlar hemme yerde, İstanbul'da, Kıbrıs'ta, Amerika'da şu comment yazanlar, like basanlar, vatan havarlar gepleşine dislike basanlar hemmenizden Allah razı olsun. Benim bugün aytacak zadım şu vatan havarlar gepleşiğinde Xalmurad ağanın ağzına geçti. Hemme zat yalan aydayan geplerinin %80'i yalan zatlar. Şoňa her gün akşam vatan havarlar gepleşiğe çıkandan son YouTube'a dislike koymanı unutman. Ve bulan bizim bir dirençmemiz olsun. Şu an hemmeniz farkındasınız. Mesela İstanbul'da şu an gücüklerin sanı, itlerin sanı köpeldi. Haram olayın itlerin sanı. Yöne biz Türkmen halkı. Biz bu yola çıkan vaktimiz hiçbir çakaldan korkup öyümüze gizlenmek için çıkmadık. Hiçbir itlerden korkup öyümüze gizlenmek için çıkmadık. Nesip olsa bize o itler gerekler şu an. Bizi özümüz yakmak istemimiz yok. O itlere uğraşıp onlar bizim ayağımızdan asılmana çalışa, asılacak öyle. Yani bize onlarla işimiz yok. Biz özümüzün yolumuza bakacağız şu an. Bize büyük başı gerek. O bizim kilkalar bilen işimiz yok şu an. Yöne buların vakti gelir. Bular halkın önünde cevap verer nesip olsa. Haram kulu yani. Haram kulunun vakti az kaldı. Olan ben zadın farkında. Yöne benim açacak olan zadım şu an. Hemme halk birleşelim, hemme zada aktiv katnaşalım deyip dur.
Men size düşünýän bir hafta bir hepde boýunça işleýäňiz. Hafta sonu gelýär. Bir waskrsene günüňiz bar. O günem ýuwunmaly, ardynmaly, aras salaňyza seretmeli, üýüň aras salaňyna seretmeli derken geçip gidýär. Ýöne aýtjak bolan zatlarym şu kommentlarda ýa bolmasa dislike koyup like koyup bilersiňiz. Watan habarlar gepleşiginde dislike koyup bilersiňiz. O derece bizim ýanymyzda bolup bilersiňiz. Kommentlarda özüňiziň bizim ýanymyzda bolanyňyzy bize bildirip bilersiňiz. Nesip bolsa bärde şu daşary döwletlerde her kim görýän bu zatlary, videolary görýär, like basýany basýar, basmaýany basmaýar. Köpsi öz sosial durmuşynyň arkasında ýör. Watan bile umrunda değil, dogrymy aýtsam. Şu wagtam İstanbul'da özüňiz hem görensiňiz, habarlara da çykdy. 3 san jenayet oldu. 3 san jenayetde 3 san Türkmen ayalı öldürüldü. Bunu bilýänsiňiz. Meniň bärden aýtjak zatlarym şu yanlış yollara giren ayallara seslenýän ayal gyzlarymyza bir özüňiziň sosial hayatyňyz, sosial durmuşyňyz ýa-da özüňiziň keypiňiz üçin özüňizi öldürtmäge değýärmi? Ve watan habarlarda, Türkiýanyň habarlarynda bu zatlaram aýdýar Türkmen diýe. O taýda ölenden soň ölýäňiz, ondan sonra habarlarda aýdýar, örden biz utanýarys siziň beýdip ýöremäňize. Men şo bolan zatlara aýtjak. Geçende Levent'te bir sanlı Türk tarafından bir ayal öldürüldü. Öýünde ölü bulundu diýdi. Bir sansam geçen gün habarlarda çykdy. Türk ayal öldüren, Türkmen ayalyny ve özünem öldüren. Gün görende de bir san Türkmen erkeği bir san Türkmen ayalyny öldürdü. Näme üçin? Çünkü başkası bilen aldatan üçin. Bu zatlar bize gelişen zatlar da biz Türkmen halkı. Birazrak özüňize erkekler, birazcık gyzlar özüňize çeki düzen verin. Bu sosial durmuşyňyz diýip watanyňyz elden gidip barýar. Watanymyz elden gidip barýar. Birazcık gözüňizi açyň, bir daş töwereňize seredin. Näme bolýar, näme bitýär? Birazcık bize goşulun. Bilýän siziň hem içiňizde protesto yapmak var ve başka zatlar var harambula karşı. Ýöne bu zatları diňe içiňizde saklamaň. Birazcık bize goşulun. Sosial durmuşyňyza birazcık ara verin. Öňkü çykyşlarymda da aýtdym. Gidip Instagram'da bir story paylaşmak için, başka zat etmek için, sosyal durmuş diýip watan eliňizden gidip barýar. Bu zatlardan habaryňyz ýok. Emmäňiz köpiňiz sosial durmuşyň arkasında goşýaňyz. Gelin watan üçin agzybir bolalım. Birleşeliň. Iň bolmanda şular ýany video çekip oppositionlara haýsy opposition göňüňize ýakýan, ýüregiňize ýakýan bolsa şoňa uzat goýberip bilersiňiz. Ve bunun bilen bizim ýanymyzda bolup bilersiňiz. Ýöne bizim sanymyz hem şu wagt az däl. 100.000'e ýakyn adam var. Sağ olsunlar, men tananlar jaňlaşyp durlar, habarlaşyp durur hemmesi bilen. Hemmesi aktiv gatnaşyp durlar. Malades hemmesine. Gayrat edin Türkmen halkym. Beýdip itin günni görüp ýöremäli daşary ýurtlarda.
gidelim vatanımızda işleyelim, vatanımızda näme kynçylyk gören olsak şo taýda görelim. Ýöne itýanly ýaşamalyň vatanymyzda da. Hak hukuklarymyzy bilelim. Bärden Haramgoly adam seslenýän. Haramgoly Berdimuhammedow. Bu Türkmen daşyndaky 2,5 milyon Türkmen halky içine girse öňkü o goýun ýaly ýönetip bilmersiň. Men sana bärden onun sözünü berýän. Çünki hemmesinin gözü açık. Gözü açıldı uju. Hiç hareket etmese de, komment yazmasa da, video rolik çıkarmasa da hemmesinin gözü açık şu an. Hudaýa şükür. 2,5 milyon Türkmen içine girenden soň öňkü Türkmenlerin yoktur. Goýun ýaly çopanlyk edip bilmersiň bu baran Türkmenlere. Bu baran Türkmenler hemmesi hak hukukuna arajaktır. Nesip bolsa sen Haramgoly Berdimuhammedow bu wezipaňy bejerip bilen ok. Muny 14 ýyldyr bize görkezdiň. Wezipaňy bejerip bilmeýän bolsaň halka iň soňunda bir ýaxşylyk et. Bir ýaxşylyk et. Halk seni ýatlar ýany. Wezipaňy goý git, nire gidýän bolsaň. Ve biz vatanımıza täze Türkmenistana nesip bolsa täze kanunlar gergizeli, halkın karşısına gitmeyen, halkın peydasına olacak kanunlar gergizecek nesip bolsa. Nesip bolsa emme zat gowalar, yollar açılsın. Biz şoňa garaşyp duruz. Sanymız 100 miňe ýakyn bu aktiv gatnaşanlaryň. Nesip bolsa emme zat gowalar üýüňizde saglyk, huzur, mutluluk arzu edýän men diňläniňiz üçin sag bolun.